Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaýran türkmenleriň ökwal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň Türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly geçişini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Owgan türkmenleri we Taliban howpy. Soňky wagtlarda medpuwatda Taliban söwüşçüleriniň Owganistan Türkmenistan araçak sebitlerine edýän hüjümlerini ýaýwanlandyrýanlygy, hatda häzir Owganistanyna Türkmen Şura, ýagny Türkmen Geňeşiniň ýol başçysy Grozigerli öýçä ýaragly adamlaryň hüjüm edeniň baradaky habarlar halk arasynda Owganistan türkmenleri we Türkmenistana Taliban howpy awan ýarmyaly sowallaryň döremeğine sebäp boldy diýilýär. Eýsem Owganistan bilen Türkmenistanyň serhit giňişligindäki Taliban hüjümleri näme aňladýar we olary kim gollaýar? Öz ýaşaýyş ýerlerini goramak üçin söwüşýän Owganistanyň etniki türkmenler we yerli halk nähil kynçylyklara duçar bolýar? Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň Owgan türkmenleri we Taliban howpy temaly bugünkü sanyna ýanky ýaly soraglar esasynda Azatlyk radiosynyň Owganistandaky habarçysy Şamerdan uly Muradynyň guramaçylygynda hem gatnaşmagyna türkmenleriň halk wekili Nazary Türkmen, Owganistanyň Faryab welaýatynyň häkimi Muhammedulla Bataş daglaryň beren maglumatlaryny belli strategiýaçy we 21-nji asyrda Türkiýe Institutunyň başlygy professor Umit Özdağ hem Owganistanyň Jowizjan welaýatynyň Jeňelaruk owasynyň ýaşaýjysy Halil Şerif dağlary bilen geçirilen söhbetdeşlikleri Azatlyk radiosynyň azathabaryny.org internet sahypasyndaky we Azatlyk radiosy atly Facebook sosial ulgam sahypasyndaky Owganistan türkmenleri we Taliban howpy diýen pikir alşyga dinleýijilerimiziň galyran tesirlerini dikkatyňize ýetireriz. Demirgazyk Owganistanyň Faryab welaýatynyň häkimi Muhammedulla Bataş Azatlyk radiosynyň Owganistandaky habarçysy Şamerdan uly Murada Taliban söwüşçüleriniň hüjüm edýän we howp awanlaryan sebitleri, ol sebitleriň ähmiýeti, Taliban hüjümleriniň Türkmenistana ýetirip biljek täsiri we Taliban hüjümçüleriniň kimlerden ibaratlygy, nädip tarapdar ýygnaýanyny wagtda şeýle görünýär. Şu mantıkı Kaysaroğlu hamsarhat nevram Hormaz bilen ve Badgis Faryab hemem Batkiz vilayatlarynyň Türkmenistan bilen serhetleşýän sebiti Taliban jeňçileriniň merkezi, ýagny olaryň hüjüm edýän esasy sebiti. Faryab we Batkizdan beýleki vilayatlara da Taliban howp awanlarya. Şeýle bolan soň Taliban geljekde bu ýerden Türkmenistana da howp awanlaryp biler. Talip söwüşçüleriniň sany ören köp. Faryabda Talibanyň güýçlenmeginiň dürli sebäpleri bolup biler. Faryab bilen Batkiz Türkmenistan bilen araçak. Bu sebitten aýlap gatnaw ýolum geçýär. Owganistanyň iň uly serhet ýük geçelgesi Akkine şol ýerde ýerleşýär. Faryab welaýaty ören möhüm strategik ähmiýete eýe. Talibanyň arasynda daşar urtly jeňçiler emma biz Türkmen Owgan serhetiniň goragy üçin tagalla edýäs. Emma düşman Talibanlar Türkmen Owgan serhetiniň asyldolugyny bolmaga çalyşýar. Şeýdip Türkmenistan bilen bolan dostlukly gatnaşygymyza ziýan ýetirmek isleýär. Biziň häzir Türkmenistan bilen medeni hem ykdysady gatnaşygymyz ösýär. Özara gatnaşyklara päsgelçilik döretmek üçin şeýle betpärli planlar edilýäni meňdeýär. Türkmenistan bilen howpsuzlyk ugrunda hyzmatdaşygymyz ýok. Diňe Akkine serhet ýük geçelgesiniň üstünden söwda gatnaşygymyz bar. Serhet howpsuzlygy üçin henide şenli Türkmenistan resmiýetleri bilen buluşmamyz bolmady. Faryabda Özbekistanyň Islam hereketiniň agdalary Çeçenistanyň ekstremist toparlar we Pakistanly jeňçiler emma
Olar beýleki daşar ýurtly terrorçylar bilen demirgadyga gelýär. Dil meňdeşliginden peýdalanyp Özbegistanyň Islam hereketiniň agdalary Owganstanda ýaşaýan türkmen we özbekleriň arasynda gurulmaga jan edýär. Hinide çenli özbek jeňçileri Owganstanyň özbek we türkmenleriň arasynda kän aralaşyp bilenok. Eger wagtynda çäre görünmese, onda olar Owganstandaky etnik özbek we türkmenleriň arasynda köpçülüge täsir edip başlar. Sebäbi häzir jeňçiler halky özüne çekmek üçin gaty köp pul sarp edýär. Yerli halk bolsa gynansaňam aç we garyp, sowgatsız ulum bilim boýunça ýa garan halk esasanam ýaşlar şol jeňçileriň sözlerini allanýar. Olaryň täsir astynda galýar. Taliban ýaşlara köp pul töläp, özüne çekip olary özüne tarapdar edýär. Anha, häzirki dörep duran mühim meseleniň iň aýlanç tarapam şu. Kata bolgan onda ilgari har kecha har gün kavlar bilen bu tamasyn beredi. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Owgan türkmenleri we Taliban howpy. Inniki söhbetdeşimiz Owganstandaky türkmenleriň halk wekili Nazary Türkmen. Azatlyk radiosynyň Owganstandaky habarçysy Şamerdan Gulmurady we halk wekili Nazary Türkmen sizi dinleýär. Owganstan türkmenleriniň halk wekili Nazary Türkmen şu wagt ine şol Talibanyň hüjüm edýän türkmenleriň ýaşaýan yerlerine nähili hadisalar, wakalar bolup dur. Şonu gurrun beräsiňiz dünýä türkmenlerine. Taliban bilen bu yerli polis arasında uruş bardy. En sonunda dün Molloklu obany 90% türkmen ýaşaýardy. Onu talipler basıp aldy. Bunun alışynyň kança sebepleri bolup bilýär. Bira türkmen komandanlar ýaşap, yerli polisleriň komandanlaryna ýaşlara dogry düzük ýaraglary ýok elinde. Olara oku gerek ihtiýaçlaryny hökümet berip bilen ýok ýa kastan beren ýoklar. İkincisi, bu ýerde peştunlardan bir yerli polis wat Mollahtar adında ol talipler bilen türkmenler arasyndaty. Ol taliplara meýdany boşaldyr. Hemmasa köp bilen ýaragam goýup gaýdypdyr. Ok, topuň oky, raketyň oky, Kalashnikov hemme oklary otlaman goýup gaýdypdyr. Taliplerim olary alyp türkmen obalaryň üstüne hujum akalpdyrlar. Türkmenler bir 70 şeýan bardylar. Bular eger ol peştun yerli polisler taliplara ýol açmadyk bolsa, bular urgut etdiler bir tarapdan. Buların biresin bäri uruşy bardy. Bular öz obasyny gorap etdiler, amma peştunlaryň bir arka tarapdan bir obany goýberdiler. Ondan soň olar talipler güýçlendi, geldi böreğin basıp aldy. İkincisi, şu bilen men size aýdyn ki, İmam Saýypda, Daşdarçyda, Çardere'de, Kalayzal'da hem birinci hatta taliplerin önünde Türkmenler dur. He, sol talipler bilen söwüşüň, uruşuň frontuň birinci hataryna Türkmenler dur diýäňiz, he? Mesela Çardere'de öňün 3 posta, Türkmenlerin 3 postasyny talipler basıp aldy. O ýerde Mehmet Nazar kumandan, Wahap kumandan, Nasrullah kumandan üçti gaçdy izinden Kalayzal tarapdan Nebi kumandan gelip himayet edip bulary taliplerden gutardy. Türkmen obany Çardere'den basıp aldy şu öňün. Bu hökümetiň zaýyplygyny görkezýär. He, sol Owganstanda türkmenleriň ýaşaýan sebäplerine hökümetiň täsiri, güýji, goşak bolan soň, şotaý kömek edebilmän soň şol ýalyky ýagdaýlar bolup dur diýäňizde. Türkmenlere bir yerde hükümet himayet eden yok, hemkarlık eden yok Türkmen komandanları. He, sol Owganstan hökümeti Türkmen komandanlara, yani Türkmen komandirlere, serkerdelere kömek eden ok diýäňizde. Taliban jeňçileri Molloklulyň bazaryndan basyp aldy, Molloklulyň obasyndan basyp aldy, türkmenleriň oturan ýerini Daşdarçyda hemmesini basyp aldy bilen. Şol Owganstan döwletiniň hökümetiniň kömegi baran harby güýçleri Talibanlaryň hüjüm edýän türkmenleriň ýaşaýan sebäplerinden ýyza gaýdypdyr, ýyza çekilipdir, şotaň taşak gaýdypdyr diýip habarlar amma. Dogrumy şol? Siz näme bilýäňiz şu arada? Devletin kömege baran kuwadam ýene ýyza gaýdypdyr, ýyza çekinipdir diýip habar geldi der. Halk wekili Nazary Türkmen, şol türkmen ýaragly toparlar 70-80 adam bolup Talibanlara garşy gaýtogul berýärler, öz ýaşaýyş ýerlerini goraýarlar diýilýär-de. Bu Talibanyň adam sany nähili, olaň bir goşuny adam sany Taliban köpmi, näçe adam bilen hüjüm edýär? Olar köpçülükmi nähili? Taliban hile güçlü Taliban, en azından 600-700 kişi var. Bir ikincisi olar öljek. He, ölmek üçin uruşýar diýäňiz-de. Ölsem fayda biliyor, alsam fayda biliyor. O şekilde uruşuyor. Vason bu elinde de hem okuyum var. Bu tarafta billerin kumandanlarımızda hükümet hiç de yetiştirip berip bilen yok. Halk wekili Nazary Türkmen, şol ýanky gurrun beren Taliban bilen Türkmenliň arasynda gyzgyn çaknyşyklaryň bolup duran ýerlerine näçerek türkmen ýaşaýanlar? Şu barada da bir maglumat berseňiz.
Takriban o yerde bir 4000-5000 famil 4000-5000 öyle ha? Türkmen yaşıyor da. Halk vekili Nazary Türkmen ine şol Talibanlaryň basyp alan Türkmen ogalarynyň ýaşaýjylaryndan soň habar alyp bilýäňizmi? Şolaň ýagdaýlaryna nähilke Taliban şolara nähili daraýaka şo barada maglumatlaryňyz barmy? Menen ýagdaýyny habar aldym. Henüze çellin gaýty halka azar bermepdir. Ama şu bilen uruş halatynda şemişalik kalsa soň halk köp diýýär. Meselen İmam Saýipde eski dip bir obamyzy basyp aldy. O ýerde her jüri başyna 300 awgandan aldy ki 27 lek awgan jemlet türkmenlerden. Soň üstelik baryp dursa hal puldarra bayrak adamlara raket o PK o Kalashnikov üstüne zordan aldyrdyr. Talplaryň uruş sahnesinde hali bir gelip bir o ýagdaýy tapan ýok, gelip merdime geplese. Mollakully obasından tekrar bolup biler bir hafta 10 gün berdi galy berseler. Halk vekili Nazary Türkmen adam san taýdan Türkmenliň sany az bolsa Talibanlardan Türkmenliň çekýän nitkileri köp bolýar şol çaknyşyklarda. Şo barada näme maglumat berip bilersiňiz? O ýerde bir komandan bar, Mömin aga diýe türkmenlerden, şonuň askerlerinden 2 kişi şehit boldy. Nazary Türkmen inha siz Owganstanyň türkmenliň bir halk wekili hökümine Owganstanyň döwlet derejesinde, hökümet derejesinde şol Talibanlaryň türkmenliň ýaşaýan ýerlerine edýän hüjümleri, türkmenler bilen Talibanlaryň arasynda bolýan çaknyşyklar barada şolaň öňüni almak ýa-da türkmenlere kömek kömek etmeklik barada alyp barýan tagallaryňyz barmy? Şo barada da maglumat berseňiz. Men dün İşler Ministeri bilen görüşdüm, bardym şuň üçin Cumhurbaşkanynyň birinji ýardamçysy kanuny bilen bardym. Ha, Owganstanyň prezidentiniň birinji orunbasary. Şu ýagdaýda gepleşdim. Saat 9:10'larda komandan Emniýet Kunduza ki General Mustafa bilen telefonda gepleşdi. Tizrak bir ýerini pes ele geçirmesi için hidayetlerini berdi. Ha, şol Talibanlaryň basyp alan ýerleriniň ýygyna gaýtarylyp almagy barada harby serkerdelere, harby ýolbaşçylara buyruk berdi diýeniz. Demirgazyk welaýetleriniň hemmesinde Taliban güýçleri köpeldi. Bu arada billeriň erbeki güýçlerimize birlikde men özüm savaş meýdanyna gittim. Näme üçinki bir deputat tatynda bular bilen bile barıp bularyň ýanynda durmamy, bulara bir güýç bildim. Onuň üçin gittim. Oşo giden günüm takriban 11 talip öldürildi, 17 ýaraly boldy. Beýnem diri tutup gaýtdyk şo güni. Meniň barışym bulara bir güýç boldy, faydasy degdi. Awganistanda bu serhetlerde ýa taliplerin güýçlenmesi Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan hiçbirisi için yaxşı dälilem, çünkü bular serhatlar tanýan ýok taliplar. Taliplary hemme ýeri hemme ülke bir Hudanyň mülki diýip bilýär. Bular aýtýar ki nerden bir ýerini alyp bilýärse aljak ol koşunda. Onuň üçin eger Türkmenistanyň serhatynda bular güýçlenýär, Türkmenistana jeda ýaman ýagdaý bolar. Çünkü bular bu toprak mundan aňyr Türkmenistanyň diýip bular aldy bir gepi ýok. Bular nirwasa bar berýär bular. Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky Owganstan türkmenleri we Türkmenistana Taliban hopy awanýarmy diýen pikir alşyga Nurullah Amangelli Murgap ýaka Afganistan diýen dinlejimiz Türkmenistan näme üçin Afganistan türkmenlerinden gorkýar? Ors KGB bilen Türkmenistan Talibana ýardym edýär diýerler. Owganstan türkmenleri Türkmenistan halkyndan köprek şondan gorkýar diýip öz pikirini beýan edipdir. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Owgan türkmenleri we Taliban hopy. Geliniňi bu temadaky ýanky dinleýijilerimiziň tesirleri we Taliban hüjümleriniň sebäpleri näme diýen sowallary barada Türkiýeli belli strategiýaçy we 21-nji asyrda Türkiýe institutynyň başlygy professor Ümit Özdağ'yň pikirlerini dinleýäliň. Hormatly professor Ümit Özdağ, ýanky dinleýijilerimiziň tesbirine jogap bermeden ol bir soraw soramak isleýän. Sebitde Talibanyň güýçlenmegi garaşylmadyk we öňü alınıp bolunmajak ýagdaýymka şu derece ýeter ýaly. Orta Asya'da 2014 en önemli gelişme Amerikan tarihinin en huzursuz başı olan Afganistan Savaşı'nın sona ermesini yaratacağı sorunlar olacak. Orta Asya'da 2014-nji ýylda boljak iň möhüm üýtgeşme Amerikan tarihinin iň uzak
gowa çeken urşunyň guturmagy sebäpli ýüze çykjak meseleler boljakdyr. Amerikanyň Owganistanyňky goşunly çekmegi bilen Talibanyň ýurtdaky täsiri gaty şalt güýçlenjekdir. Owganistanda Talibanyň güýçlenmegi diňe sebit bilen çäklenmedi. Talibanyň Owganistanda güýçlenmegi Al-Qaidanyň ýakyn ordaky täsiriniň artmagyna uly itergi berjekdir. Şeýle mazmunnaky raportymyzy biz şu ýylyň aprel aýynda çap etdik we gynansaň biziň garaýşlarymyz dogry çykdy. Orta Aziýada Talibanyň ilkinji nowatda güýçlenjek ýeri Özbegistan, Täjikistan we Kyrgyzstanyň araçakleşen jedelleşikli ýeri Fergana jülgesi bolar. Fergana jülgesi diňe bir etnik çaknyşyklaryň we dini salafit akymynyň hereketiniň däl, eýsem suw ýetmeçiligi dartynyň hem merkezine duran ýeri. Ýöne günwatar Türkistanda Taliban dini salafit hereketi diňe Fergana jülgesinde höküm sürmekligi gözüňde tutmaýar. Türkmenistanyň günwatary Alaytada Owgan türkmen serhetýaka sebitleri Orta Aziýada Taliban salafit hüjümlerine duçar bolýan esasy nokatlaryň biri. Türkmenistana garşy bolan Taliban howpunyň Owgan türkmen serhetiniň iki ýakasynda da dörendigini görýäris. Türkmenistan'a yönelik Taliban tehdidinin sınırım hem Afganistan hem de Türkmenistan tarafında yaşandığını görüyoruz. Hormatly profesor Ümit Özal, Talibanyň Türkmenistana awanlayan şeýle howpuna garşy nähili çäre görülýärkä we Türkmenistan Taliban howpuna nähili reaksiýa berýärkä? Taliban'ın Türkmenistan sınırındaki Afganistan'ın Badis ve Rüzcan bölgelerindeki hareketliliği 2014 başından itibaren gözlemleniyor. 2014-nji ýylyň başyndan bäri Taliban Türkmenistana garşy Owganistan tarapyndan Batkyz we Joguljanna hasam aktivleşdi. Owganistanyň Joguljan vilayetinde köpçülük türkmen. Türkmenistanyň serhetýaka owalaryna arkaýyn aralaşan Taliban hüjümçileri 14-nji awgustdan bäri yerli türkmenleriň öz arasynda döreden ýaragly toparlar bilen hem ýygyderli çaknyşýarlar. Sebitdäki yerli türkmen halkyny nägil edýän esasy ýagdaý bolsa, Owganistanyň goşunly Talibanyň ýygyderli hüjüm edýän ýerlerinden ýyza çekmegi. Bu ýagdaý Talibanyň diňe bir sebitdäki täsirini güýçlendirmek bilen çäklenmän Taliban toparyna goşulmaklygy aňsatlaşdyrýar we türkmenleriň öz başda göreş alyp barmagyny kynlaşdyrýar. Ýöne Owgan türkmen serhetýakadaky türkmenleriň nalayan ýagdaý diňe mundan ibarat däl. Taliban hüjümlerine duçar bolýan türkmenler Türkmenistanyň bolup geçen wakalara perwazy çemeleşýänliginden nalaýarlar. Owganistanyň meclisindäki türkmen halk wekillerinden Nazary Türkmen Türkmenistanyň serhetýakada bolup geçen Taliban wakalaryny görmediksirýän bolmagynyň ahirine Türkmenistanyň asudulygyna bozjakdygyny üns etdi we Talibanyň hiç bir araşagy ikrar etmeýändigini taýdy. Türkmenistanyň hökümeti awanyan şeýle howpa üns bermeliydi. Taliban araşagyň Türkmenistan tarapyndan hem iýam bir wagtdan bäri özüne tarapdar ýygnamaklyk işlerini alyp barýar. Alaytada ummasyz galyň sebäpli öýlenip bilmeýän we güzeran kynçylygy çekýän garyp türkmenlere pul kömekleri babatda wada berip Taliban toparyna goşmaga synaşýanlygy bilinýär. Çok büyük başlık paraları ödemekte olan genç Türkmenlerin ekonomik vaatler yapılarak Taliban tarafından eleman kazandırılmaya çalışıldığını görüyoruz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Owgan türkmenleri we Taliban howpy. Söhbetdeşimiz 21-nji asyrda Türkiýe institutunyň başlygy belli strategiýaçy profesor Ümit Özal. Hormatly profesor Ümit Özal, käbir dinleyijilerimiz ýanky okan tesbirlerimizdäki ýaly Türkmenistanyň öz rejimini goramaklyk üçin Russiýa Federasiýasynyň üstü bilen Talibandan peýdalanýanlygyny ýa-da Russiýa Federasiýasynyň hem halkara sanksiýalara, çäklendirmelere garşy Orta Aziýadaky ýurtlary öz tarapyna çekmeklik üçin Taliban kartyny oýnaýanlygyny öňe sürýänler bar. Şeýle garaýşlar babatda siziň nähil pikirleriňiz bar? Taliban hareketinin Türkmenistan özelindeki hamlesinin Moskova tarafından da teşvik edildiği, en azından hoşgörüyle bakıldığına dair iddialar mevcut. Taliban hareketinin Alaytada Türkmenistan'a gönükdürýän hüjümleriniň Moskova tarapyndan gollanýanlygyny ýa-da iň azyndan hoşmeýli çemeleşilýänligini öňe sürýänler bar.
Çünkü Moskwanyň Taliban hüjümleri sebäpli dogly düşen Orta Aziýa respublikalaryna kömek edýän tarap täzeden olary öz golasyna almaklygy gödüňünde tutýanyna üns çekkenler bar. Bu teoriýa taýdan dogry we kabul edip boljak bir garaýyş. Ýöne şeýle garaýyşyň faktlar bilen hem gollanmaklygy gerek diýen. Türkmenistan hökümetiniň geljekde ýurtda asudalygy saklap bilmek üçin şeýle mesele bilen has içkin gyzyklanmagy, has köp pul serişdesi bilen howpsuzlyk güýji gönükdirmegi zerur. Eger Türkmenistan Taliban howpyny ünsün düşürmäge dowam etse, onu Taliban Salahi hareketiniň täsiri çak edip bolmajak howpa öwrülip biler. Eğer ilgisizlik devam ederse Taliban Selefi hareketi hiç beklenmedik boyutlar kazanabilir, tehditler oluşturabilir. Hormatly profesör Ümit Özdag, Türkmenistan nädip Taliban howpunyň öňüni alyp biler siziň pikiriňize göre? Türkmenistan'ın Taliban'a karşı savunulması ancak Afganistan içinden başlayabilir. Türkmenistan'ın Taliban'a karşı görüşü Kut Owganistanyň içinden başlamaly. Sebäbi Türkmenistan'ın Owgan Türkmen araçagynyň başlap Taliban howpunyň öňüni almagy synaşmagy şowsuzlyga duçar boljakdyr. Tebii gaz we newit önümçiligini artdyran we ören möhüm maksatnamalar amala aşyrmaklygy gödüňünde tutýanyny öňe sürýän Türkmenistanyň eşiretli geljegi üçin syýasy durnukluk hükmanadyr. Türkmenistan'ın Taliban hareketine karşı kendisini sınırdan başlayarak savunmaya çalışması yenilgi getirecektir. Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet saýpasyna açylan Owgan türkmenleri we Taliban howpy diýen foruma tefir ýazan dinleýijilerimizden Hacı Murat Demirgazyk Owganistandan diýen dinleýijimizem Owgan türkmen araçagynaky ýagdaý barada şeýle maglumatlar ýazdyr. Owgan marçagyna ýaşaýan türkmenler häzir kyn ýagdaý başdan geçirýär. Olara Türkmenistan talip rejimi döwründe de başpena bermedi. Şoňa garamazdan Owgan türkmenleri Owganistan tarapdan Türkmenistana hop awanmagyny asla islemeýär. Marçakly türkmenlerim öz owasynyň deňine türkmen serkedini Talibandan gorap otyr. Döwlet maýynyň ýaragly topary talip söwüşçüleriniň öňüni almak üçin günne diýen ýaly olar bilen çaknyşýar. Marçakly türkmenleriň häzir öz saglygyny bejertmek üçin Herata gitmegem kyn. Emma Türkmenistan arkaly öz näsaglaryny Herat şäherine äkitmegine marçakly türkmenlere ruhsat berilmeýär. Bu ören gynanarjy ýagdaý. Türkmenistan insanperwerlik üçin we türkmençilik üçin olara ýol bermelidir. Umuman Owgan türkmenlerine we şu daşda galan marçakly türkmenlere arka çykylmalydyr. Mehriban doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň buňky temasy Owgan türkmenleri we Taliban howpy. Azatlyk Radiosynyň Owganistana habarçysy Şamerdan Ulmuradynyň üstü bilen türkmen resmiýetlerinden ýol başçylaryndan alan maglumatlarymyzdan soň geliňini Azatlyk Radiosynyň Azatlyk Radiosu adly Facebook sosial ulgam sahypasyndaky Owganistan türkmenleri we Türkmenistana Taliban howpy awanýarmy diýen pikir alşyga öz pikirini beýan eden dinleýijilerimizden Owganistanaky türkmenlerden Ýöneköy halkyň wekili Joguzjan welaýatynyň Jeňelaryk owasynyň ýaşaýjysy Halil Şeripden habar alalyň. Azatlyk Radiosynyň Azatlyk Radiosu adly Facebook sosial ulgamyndaky Owgan türkmenleri we Taliban howpy forumuna tesir gallaran bir dinleýijimiz Joguzjan welaýatynyň Jeňelaryk owasyndan Halil inhasen öz ýazan şol tesirinde ýagdaýlaň hakykatdan hem bulaşanlygyny ýagdaýlaň gowdäligini aýdýan. Näme ütgedi şu Taliban hüjümleri bilen şol siziň ýaşaýan ýeriňizdäki türkmeniň durmuşyna? bizler taraftarda şöyle halksızlığını Talibanların savaşı uğraşları çok işsiz yigitleri her türlü gepler edip kellesini başına aylayanlar özlerine taraftar ediyorlar. Onları sizler konuya etseniz dillerim sizlere konuya edersiyen. İsa adamlar bol yer deyip onu aydanlı diye geçecek olup şu 2000 dolar 3000 dolar eline alacak olup her türlü cinayetten korkmağım doğru bariyerler ve bu cinayeti şu adamı şu vekili Afganistan devletinin ne ayrı otu sonra öldürüyorlar. Hem de şu işsizlik sebepten Afganistan
Afganistan Türkmenlerin yigitlerin son baskınçıları hem de Türkmen yaşlılarından çünkü bir gelin alacak olsa onun bahası $30,000 $40,000 varın. Başka Afganistan'ın içinde hiçbir ya Tacik kavminden, Afgan kavminden en kummat bize $8,000 $10,000 ondan kummat yok. Kalın veriyorlar. Kalın veriyorlar. En kummat kalın Türkmenlenke gelin Türkmen biz alendiyse ama olanda $40,000 bilen işi bitmiyor. Ama son Türkmenler nerede bu işsizlikte nerede tapsın bunu iş olmasa son mecbur Türkmen davanlara Müslüman Türkmen adamlara oğlan yigitlerim giderler sol Taliban etçinin asan olarak bol yer diye düşünüyor. Ya şu Taliban cinayet işletiyorlar ya ondan başka so nasıl $40,000 $30,000 son tapacaklar ve tizrek toyedip gelecekler. Şu sebepten okuyacak yerine yerde 12 yaşar 15 yaşardan Türkmen yigitler çıkıyor işlemene her yerlere gidiyorlar kabil diye düşünüyor. Başka vilayetlere mezar şeriflere başya vatandan başarı yurtlara gidiyorlar. Arabistan, Türkiye diye Dubai'de şehirlere gidiyorlar. Öylerden son işlerler okuyacak vaktine işler götürüyorlar. Hiç hayatında soğudan bolan yapılır. Ama soğudu bolmadı son işin $200 veriliyor. Ayda $300 veriliyor. Son mecbur Türkmenlerin şu yigitleri şöyle işleri derler. Böyle İnşallah sol bir taraftan şu gelin olsun. Kalın pulun yığınacak bolup şey derler diýende. Türkmenler hiç kaç bildirmiyor hatta hiç kim men talep edip görmeýärler, bildirip ýörmekler. Gizlilikde diýerler diýen, ha? Awa gizlilikde söýleýärler, bildirip etmeýärler, bildirip etýänler bar. Awlan üstünde Türkmen taleplerim köp şolaryň gurrun berýär. Aýtýan kendisi Türkmen oglan we yüzleri sarap ama öz aralanda Türkmen gepleşýär ekenler. Başga ýerlerde soň bilen inlenmez atalamız gelse, olaramızda şol Afgan dilde gepleşýän ekenler, öz asıl Türkmen eken. Belki şu biller öz taraplamızdan bolup biler. Şu bolup geçýän wakalar Awganistan türkmenleriniň ýaşlarynyň geljeğine nähili täsir edýär? Hemmesine beter şu Afganistan şu Türkmenleri şu izinin dalınlarım şonsu beter täsir edýär. Türkmenlerin oglan yigitleri okuyacak wagtyny işleýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyna Owgan türkmenleri we Taliban howpy diýen temada Azatlyk radiosynyň Owganistan kawarçysy Şamerdan Ulum radiosynyň guramaçylygynda hem gatnaşmagyna Owganistandaky türkmenleriň halk wekili Nazary Türkmen, Owganistanyň Faryab welaýatynyň häkimi Muhammedullah Bataşşaglaryň beren maglumatlaryny şeýlede belli strategiýaçy we 21-nji asyrda Türkiýe Institutunyň başlygy professor Ümit Özdag hem Owganistanyň Jüwýzjan welaýatynyň Jeňalaryk owasynyň ýaşaýjysy Halil Şerif dağlar bilen geçirilen söhbetleşikleri Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky we Azatlyk radiosu adly Facebook sosial ulgam sahypasyndaky Owganistan türkmenleri we Türkmenistana Taliban howpy awanýarmy diýen pikir alşyga käbir dinleýijilerimiziň galyran tesbirlerini dikkatyňyza ýetirdik. Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna sizem öz türkmenleriňiz barada maglumat berip, olaryň meselelerini gün tertibine getirip, dünýä türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Şeýlede Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigi baradaky teklifleriňize, belliklerinize hem pikirleriňize garaşýar. Biziň elektronik hat salgymyz hat e-mail belligi azatradio.org hat e-mail belligi azatradio.org Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna dünýä türkmenleri bilen ýene-de duşuşýança hoş sag bolun, rowaşlyk hemraňyz bolsun. Azatlyk radiosynyň türkmen diasporasy baradaky dünýä türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan.